Akylly gyzjagaz dünýäniň. Görkezme ýüzüni. Säher şemaly bize habarçy ýaly ýürek owazyna. Sowgady sen, ejeň hem kakaň göz guwanjy sen, Ähli gülleň içinde owadany sen, Gyzym meniň ýüregim. Sen Allanyň bize beren sowgady sen, Ejeň hem kakaň göz guwanjy sen, Ähli gülleň içinde owadany sen, Gyzym meniň ýüregim. Gyzym meniň ýüregim. Gyzym meniň ýüregim. Ikimize barybir, barybir, barybir Kim näme diýse-de gyzykly däl bize indi barybir. Ejeň hem kakaň göz guwanjy sen Ähli gülleň içinde owadany sen Gyzym meniň ýüregim Sen Allanyň bize beren sowgady sen Ejeň Dilşat diňle. Alymlaryň aýtmagyna görä, erkek kişi günüň dowamynda 2000 sany söz aýdýan eken. Ýöne aýallar 4000 sany söz aýdýan eken. Sebäbi size iki gezek gaýtalanmalylar. Hä? Ýo ýo işte. Şeýle bir waka bolýar. Bir dünýä belli aşpeze biri öz öndürýän ýagyny eltýär. O-da kabul edenok. Ýok, men şu ýag meň üçin iň gowusy diýýär. O-da şulam pes däl şondan diýýär. Bir gezek eltýär, iki gezek eltýär. Soň tanşy bilen barýar. Hiç kabul edenok. Şol öz sözüni tutup dur. Ondan bolýar diýýär. Seň şol diýýän ýagyňdan meňki pes däl diýýär. Gel deňeşdirip göreli diýýär. Ýaňky gidýär-de şol öz ýagy bilen beýleki ýagyň gaplaryny çalşyp eltip öňünde goýýar. Onuň ýaňky aşpez öz ullanýan ýagyny gün dadýada bu ine şu ýag diýýär. A seňkide diýýär ine şu ýetenok, şu zat ýetenok diýýär-de beýleki ýagyň öň ulanyp ýören ýagynyň kemçiliklerini aýdyp dur diýýär-de. Ondan aýdýar şu içiniň çalşylandygyny, şo gowy diýeniň şoň öz öndürýän ýagydygyny. Görýäňmi? Indi şuny diýmek bilen, ine, şu hazyna ýagam siziň aňyňyza giren belli ýaglardan hiç bir zatda pes däl diýseň bolýar. Tanyş boluň, Hazynanyň täze önümi, datly saçagyňyzy bezetsin. Hawa, Lebapda ýaşaýan bolsaňyz tüweleme eýýäm toý mekanlary gaty köpeldi sizde. Hawa, Hudaýa şükür, her bir günümiz toý bilen dogýar. Hawa, alhamdulillah. Ine, şu akkauntlary, ine, ýalkymyň goşulyň sahypalaryna, ine-de nomerleri. Hawa, kim toý tutjak bolsa, arkaýyn jaň edip bilýärler. Bu biz neme? Ha, ola bärde kamera. Bu Lebapda myhmançylyga geldik-de. Onda Ýalkym toý mekan Lebapda ýerleşýän awa. Ýuraçan. Höwür köp bolsun Allajan. Toýlar köp bolsun şuň üçin-de. Eýýäm iýun aýynda eýýäm toýlar muň üçin-de bitgom diýen. Ýalkym toý mekanyň ilkinji aýdymyny Kekge ýerine ýetirýär. Aýagy düşsün diýip bar. Öz bereketlije oglan-da ondan şoň üçin. Haýsy aýdym aýdyp ber. Ejejan kömek edäý. Ejejan ýoly görkezäý. Kelläm bulaşyp barýa. Bärde hemme alaýa. Kimden kim dogry diýýä. Bärde hiç haçan diýýä. Ýene ýene alaýa. Pulsuz sen kime gerek? Ejejan saňa gerek. Ptiçka tanyşalymy? Adym Pekka. Mün maşyna Mercedes taçka. Adyň aýt sen soçka. Ptiçka. Oglan bar-a, öz ýagdaýyny özi gowy bilýär. Futbolkasynda sabyr diýip ýazygly. Oglanlara hemme diňleýänlere sabyr bersin diýip bar-a. Bize sabyr bersin Allajan şu diň. Taçka, ptiçka, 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 Şekerli. ptiçka, ptiçka. Yzyňyzy tapman gördüňiz Malipa. Yzyňy? Azaşypmy? Hawa. Aý bir iki gezek bolup gördi hawa. Toýa gideňde boldy olam. Toýdan gelýärkäm boldy. Hudaýa şükür entege çenli ýok. Allajan entegä tapman göremok, görmelem etmesin Allah. Aýna toýa zat edeňde indi başga ýana çekeňde. Käbir. Hä, ol manyda diýýäňmi? Hawa. Aý bolýa käwagt adamda näme kellede müň alada bar-a. Bolup bilýär ýöne ahyr Hudaýa şükür soň tapylýar. Her biriňize köp sagbolsun aýdýan. Galanyňyza begenýän. Ýene-de dowamy kän bolar. Eje diý oglum. Janym. Ýatjakmy? Ha? Eje diý oglum. Döneýin. Ýaly. Söýgi oýun däldir. Synagdyr söýgi. Öňýeten oň ýüküni göterip bilmez. Söýgä mynasyplar götär söýgini. Söýgi ejizlere golundan gelmez. Adamlar, biz şu dünýä goja diýýäs käýarym. Emma dünýe görşümiz deý ýaş heniz. Söýmedikler ýaş dünýäde gojadyr. Söýen sürýär. Söýen sürýär goja dünýäň ýaşlygyn.